السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همّاڭذين طاعات ibadetleriňizi, salih amallarıňyzy Allah üçün mehabbetleňiz, duayı hayırleňiz, lütfu keremi bilen kabul edipde hemmäňize ilgün içeriğiňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogullyzyňyz dünýä we ahir saadet gününmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Geçen heftelerde gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ashablarına radıyallahu anhum ecmaîn kafirlerin azaları, eziyetleri ve büyük Allah Teala ayet verip Kur'an-ı Kerim'den bir neçe ayetleri verip bu mahal kafirle gülfele de kıyamet gününe Müslümanların gülüp duran ýagdaýlary boljakdyr diýip. Ama şu ýagdaýyň içinde gelip bakala Amr ibn Abese diýen bir adam Mekke-i Mükerreme'ye gittir. Amr ibn Abese radıyallahu anh. Aham eşitdim Mekke-i Mükerreme'de gurrunluken Peygamberimiz barada çemara Peygamberimizin yanına bardım diye. Aham men aýtdym: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen näme bolýan, kim bolýan, näme ýagdaý bar senne? Ul millet her çeşitli gurruna diye diýdim diye. Onda ol aýtdy: men bir nebi diýdi, peýgamber diýdi. Oham Amr ibn Abese diye ben soradym, oham nebi diýeniň näme bolýar? Onda Peygamberimiz jogap beripdir: Arsalani Allahu azza ve cel, Allah Taala meni iýerdi diýip. İnsanlara beýik Allah Taala'ň nuruny, dinini ýetirmeden çürüm diýip. Oham ol soradym diye ýene de Amr ibn Abese, Hudaý Taala seni iýerdi diýen milleti näme neşitdirmeli, näme diýmeli, näme gerek zat bilen seni iýerdi diýip soradym diye. Onna ey mümin musulmanlar, ey mümin musulman ayal erkek dogullar, men Peygamberimizden soradym, dinin merkeziyetine ait, asasyna ait, köküne ait, Hudaý Taala näme seni iýerdi diýip. Nişde Peygamberimiz gel otur sana düşündireýin diýmendir ha. Arsalani Allahu azza ve cel, Allah Taala meni iki zat bilen iýerdi diýipdir. Bisilatil arham ve kesril awsan ve en yuwahhada Allahu azza ve cel la yushraka bihi şey. Meni iki zat bilen iýerdi diýipdir. Biri doğan garnaşla bilen öz içeriğin doğan garnaşlan ayallygyň erkek doğan ağa ini şi dayda ejeke
şi yaqin daýyşly bilen mehabbetleşip arany üzmesilip sile-i rahim doğanlarnaş bilen mehabbet bolmak bir deslapşyny aýdypdyr. We biri de beyik Allah Taala men Rabbim bir Allah'ı Celali Huday Taala bendigi edip ve bendiliğinde boyun almak ene şu iki zat bilen geldim deyipdir. Ohammen Amr ibn Abbas'a diye men yüreğime battı. Men yeni soradım. Sen iyiliğine düşýärli nähili adamla? Maly mülkü kän adamla iyiliğine düşýärmi? Maly mülkü az adamla? Onna mübarek sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Peygambercan cevap beripdir. Malikan az ikisinden ne var deyipdir. Ya malikan ya mal az diyer ya Allah her gaýtyndan iyilime düşýärler. Amr ibn Abbas diye men onna sen iyiliğine düşjek men mümin musulman dip kelime-i şehadet aýtdym diye. Onna Peygamberimiz aýdypdyr. Sen häzir öz owaňa git. Hiç kime de eşitdirme hiçladi. Häzir durmaly sen dipdir. Peygamberimiz şoň ýagdaýyny Mekke-i Mükerremeň ýagdaýyny raýat edip gözläp hemme tarapdan ödäp aýdypdyr. Ýöne owaňa baranda gözleş dipdir. Bir wagt eşitersiň İslam dini izzet tapdy dip, şonda gelmeň ýanyma men seni gözleşip otyryn dipdir. Aham ýa Amr ibn Abbas aýdy, daş ýurtlara öz owaňa geldim. Aham gözleşip berdim diye. Hey ondan mundan sorardım. Resul-i Ekrem'den haberiniz var mı? Peygamberden haberiniz var mı deyip. Aham doğru haber eşitmerdim. Tayin ki bir vakt Medine-i Münevvere'den bir tofar adamla bizim yurduma da geldi. Aham men ne soradım? Bir peygamber var Muhammed sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şondan haberiniz var mı diyeyim de ola aytti. Oho, ol aydiyen peygamberin ol Mekke-i Mükerremeň adamları onu öldürecek bolly, başarmadılar. Ve şu mahalle Medine-i Münevvere'de "En-nasu ileyhi sira'. En-nasu ileyhi sira'." Adamlar çolup tayfa dost üyüşüp gelip musulman bolýarlar şu mahalle şoňa diýip aýtdylar. Medine-i Münevvere'den gelen adamlar haber berdiler soňram diýip aýtdy. Oham ýanky Amr ibn Abbas diye ol Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ge barallarından soňra maňa şu habar ýetişdi ki insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek huzuruna var çökü düşüp mümin musulman bolup Allah Taala'nın dinine fouç mouç üyüş yeke bar girwatıyla men ne bardım diye. Aham bar Peygamberimle salamlaştım ve oturdum. Aham men soradım. Faqultu ya Resulallah ata'rifuni? 10 yıllar içinden geçenden sonra ya Resulallah men tanıyan mı dedim. Ol Mekke-i Mükerreme'de hoşlaştılar. قال صلى الله عليه وسلم نعم أنت الذي لقيتني بمكة المكرمة Onna aýtdy Peygamberimiz sen tanıyan. Ol Mekke'de kynçylyk ýagdaýda sana sataşdyk. Men sana owaňa baryp edýdim. Ama her wagt dini İslam izzet tapanna geldim sen şol adam da diýip Peygamberimiz aýtdy. Men Hawwa diýip keýçilik bilen oturşdyk diýip. Ine Amr ibn Abbas radıyallahu anh bizim musulman bolup İslam'ın nuru yeni bir owağa şeýle ýyrmaga durupdyr. Bir üç tane muhim ders var. Kan üstünde durmarın nihayet 5 daqiqa inşallah. Ey mümin musulman dogullar. Peygamberimiz ýanky Amr ibn Abbas'a sorady. Sen näme bilen geldin? Dini maňa düşündir bir kelimede diýenne Peygamberimiz aýtdy men 2 zat bilen geldim diýip. Dogonlarynaş bilen arany üzmeli däl. Bir ikincisi beyk Allah ibadet edip bendigiliğin boyun almak. Çyndan bir oturup fikirlesen ulaqan görüň diýelmi? Hudaýa bende bolmak, dogan ardaş bilen gatnaşmak, aran üzmesinlik. Bir neçe görüňler bolýa, ay ahunna aýdýaty biz zindigi bilen bir halk öz zindigiine ýetişene kim wagt etýär dogan arnaşyň ýanyna barmaga diýilýän görüňmi? Nämeden çirim? Awgulagasın. Nämeden çirim? Wagty ki Allah Taala aýdyp duqa. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp duqa. Bir kudakana oglunyň kefi bilen milletin fikirlerini harap etip goýbermeli. Aya Peygamberimiz giýje ünni dogan arnaşyň ýygyna düşüp gedin diýip aýdýar. Ýanky kebiň näme manasy bar?
Doğan arnaşın bilen qatnaşmaly, doğan arnaşın bilen kepleşmeli, meselen ahun molla aydiya, din aydiya, bu zamanı öz zindigine yetişip bolanak deyip bir gurrun, naqat bir oğlan gurrun, naqat puç gurrun, naqat ahmagane gurrun, naqat bisavotçılık gurrun. Aya din, gece onni doğan arnaşın idinne gezde yör diyemi. Yaşayışın bilen bolma diyemi. Dünyana çörmeşme diyemi. Başka da elim yetmesin nivay diyemi. Yani näme? Dinin aydiyana kepleşmeyeni gelme, davalı bolma, kineli bolma, fırsat tafanda da aylanmadır diye. Beyle din mağarada ağımız açıp durmak qavlat değildir. Heftede olur, ayda olur, hulası kine kuduretin bolmasın diye diye. Başka da değil ki. Derru ıgtirad edip, Müslümanları din bernamasından savutacak bolmak, Müslüman adamı gelişiyen zat değildir. Hulata selamu aleyk bolup dursun arada. Bir didane Peygamberimizin mübarek sözünü okuyayım. Femen wasalaha wasaltuhu ve men qata'aha batattuhu. Allah Taala aydıptır. Her kim doğun arnaşı bilen kepleşik bolup qaraz şo arada ihlas etse, men Hudaý rahmatym şolara döküp durarım. Ve her kim doğun arnaşı bilen bahane taqıp kepleşmejek bolup gelse, ol adamdan men rahmatym keşernipdir. Ağ kepdadır Müslüman doğullar. Ağ kepdadır. Hep vaqt yok, men gurrugum onsinne değil bu mahal. Her kim doğan arnaşı bilen bahane olsa kepleşik bolup aran üzmejek bolsa, men Hudaýda şondan rahmatymy bereketim üzmörnipdir. Her kim bahane olsa kepleşmejek bolup aran üzjek bolup kesse, men Hudaýda aran üzörün rahmatym şoňsyndanipdir. İkilenci metlepde yeni qıysat gurruna deyli. Doğan arnaş bilen gurrun edmek, aranı üzmesizlik, ara kine adavet düşmançılık oklamasızlık, bila deslapı. İkilenci näme? Allah Taala bende olmak. Hudaý Taala bendigiliğin boynalmak. Ey jowan dostlar, bir qıysat gurruna deyin şu arada, hem ölüm keplep duran ve hem siz doğullar. Olacağımızda halk etip koyuyla. Biz insanlar, biz mümin Müslümanlar, yan namaz okuydunuz, ruhumuz göğünler bilen, belki göğünü yaradan Allah Taala bilen irtibatta oluyor. Otuyunuz şu mahal, ve din bernaması her gaysi olsun, Hudaý Taala'nın ravi olacak yerine barmak, Hudaý Taala'nın hoşu gelecek işin etmek, yani göğünler bilen, belki göğünleri yaradan beyik Allah Taala bilen irtibatta bolmak. Yani sen ruhunu asmallara karşı uçurmak boluyor. Her kim? Yok. Bidatlı qadim urrun. İbadet diýäniň bu qalan zatla. Bu urrunla iktidai urrun. Bu mesail roz urrun etmeli. Näme urrun etmeli diýipdi. İnsanlar Hudaý Taala'nın bendigisinden alqarjak bolýan adamlar näme onna? Özleriniň ruhlaryny, özleriniň imanlaryny, özleriniň wujudlaryny asmalla, belki asmalları yaradan Allah Taala bilen irtibat etmeýän adamlar näme onna? On jogabı şey. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Vel teffetis saqu bis-saq ila rabbika yawma idinil masaq. Allah'ın kelamı. Adam dünýeden geçşik bolup ayaklarını bir-birine vuranna, inni men dünýeden geçşik diýip bilýär. Hodi Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelamı. Oham ruhu çıkanna, mun ruhuni asmallara gaşin ferişleri ekdiýärler. Metni Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. İla rabbika Hudaýyňa gaşin yawma idin şogun el mesaq sürüp ekdiýärler ruhuny. Yani adam ruhunu asmallara gaşin irtibat berjek däldi. Emme ol ölümüni, yani ruhunun çıkanını inni ecbari akdiliye. İnni ecbari. Emme şu mahalten otursun ihtiyarın bilen. Beyk Allah'ın lütfi ve sen öz ihtiyarın bilen yiberwatin. Beş, ondan çirim hoşabe hal ol insanlar yike, gününün ol insanlar yike, beyk Allah Taala bendigiyin boy Allah Taala'nın beraberine özümüzün bendigiliğimizi boynalıp zindigi amed beraye bendigi zindigi bi bendigi şermendigi bendilik yaşayış yani Hudaý Taala bilen ruhun asmallar ve asmallar yaradan beyik Allah bilen irtibatta bolmak
Ve eger yo men irtibatda etmeyen diýse de iştiçkin bir wagt bolýar, ruhy çykarlyp hutmuhut ejbar bilen akidilýär. Onun goý öz ihtiýarymyz bilen asmaly we asmalary yaradan Allah Taala bilen irtibatda bolsun. Hulasa Allah Taala dogan arnaşly bilen kepleşme, yani bendeliň haky we beýik Allah Taala'ň beraberinde wezifämiz bendigi. Yine bir almaly dersimizde var. Ol sahabany wezen musulman bolumdan soňra gözleşi oturdum diye keyif edip. Näme diýip peýgamberimiz aýdypdyr, gözleşdi dur diýipdir. Bir gün eşitersiň diniň izzetini we şu her wagt eşitende gel aga men ýanyma diýipdir. Nagat keyipçilik bilen gözleşipdir. Keyipçilik bilen eşitipdir. Nagat hoşluk bilen de bar peýgamberimizi men taniýanmy diýip tamam hoşluk bilen sataşyp da ýene oturşypdyr. Elbette peýgamberimiziň hem gurrüňi hem diýenini etmekde dünya ahir hoşluk badyr musulman dogan. Emme kafirlaň ýagdaýy peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem menen ýene oturşypdyrlar kafirler. Bu ýagdaý bolmaýa yerli ýerden musulman bolup gelýärler. Peýgamber bilen Muhammed bilen sallallahu aleyhi we sellem maamile değil, oňşaýlypdyrlar. Kim falany wa, heýwere dile war, heýwere keplemäni ökde. Hemme zady ýetik oban ulaqan adamsa Ebul Velid şonu iýberaýlypdyrlar. Peýgamberimiz bilen barp bir gowjit gurrun etsin şu barada. Aham onu iýbertdirler peýgamberimiziň ýanyna. Peýgamberimiziň ýanyna gelip aýdypdyr: "Ey doganymyň ogly, ey Muhammed" diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Sen bir taýfaň içinde abreyli taýfadan. Sen bir ata-babaň bir ýakysy belli adam. Tamam Araplar sen ýagdaýyň eşitdiler. Bizde abreýa goýmadyň sen. Hemme kiş aýtýa Mekkede bir porhan döräpdir, jadugar döräpdir, näme döräpdir, bir din döräpdir diýip millet gurrun edýär. Sen bizim ata-babalarymyza aýyp etýäň, bizim Hudaýlarymyza aýyp etýäň. Fasma' minni a'ridu aleyka umuran tanzuru fiha. Ey Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, eger kulak assaň sana bir neçe zat men sana arz etjek, bir neçe zat sana hödürlejek, bir neçe zat aýtjak, kabul etseňe. Am peýgamberimiz aýdypdyr, jaýly bolup aýyp diýipdir, kulak asaýyn diýipdir. Onda ol kafir aýdypdyr: "In kunta turidu bima ji'ta bihi malan jama'na laka hatta takuna aktharana ma amwala." Ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Sen şu kadar ihlas edýärsiň, eger bir pullan çyry mal ýygnajak bolýan bolsaňa, men hem de Qurayşden sana mal ýygnaýyn. Mekkede iň seni maly mülkü kän adam edýlik. Bir. Ýok, eger bir owaň seyyidi, owaň başlygy, ulaqan hany bolasyň gelýän bolsaň, seni owaň ket hudaty edýlik. Sen hökmetmeseň hiç gaýdymy hökmetme. Yok padşah olasın gelýän bolsa, bütün Araplarga ýalbaryly, sen padşah edýlik. Yok, sen bu barada izdivaç edesin gelýän bolsa, kendini analasın gelýän bolsa, sana kendini ana jüftläýli. Näme diýen diýip peýgamberimiz de Qurayşyň tarapyndan arz etipdir. Aham peýgamberimiz aýdypdyr: "Faragta?" Qala: "Na'am." Qala: "Fasma' minni." Qala: "Na'am." Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey Ebul Velid, kefim tököttüňmi?" diýipdir. "Tököttüm" diýipdir. Onda men kefimde ulak açjakmy? Men sen bir zat aýtjak. Bir zat okuyjak sana. Onda aýtdy ulak açjak diýdi. On peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Sure Hamim secden evvelinden başlapdyr ta 38-nji aýa barýança. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilun minarrahmanirrahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqawmin ya'lamun. Bashiran wa nadhira. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ta 38-nji aýa barýança peýgamberimiz mübarek sesi bilen ol Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek öz ağzyndan beýik Allah'ın kelamyny okuyberdir. Okuyberdir. 2-3 seferde başman Kur'an-ı Kerim'de. Ama kafirde ikilin arkasyny oklap, kulak asıverdi. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde ayak yetipdir 38-nji aýada. Aham ol aýy-i kerimen okuyakana secde etipdir. Aham ýanky kafir keplemen turup ograberdir. Ama ol kafirle gözleşip otýla. Muny namaýende iýberdiler bir nefer, saýlap iýberdiler, bar gurrun üstünde bir neçe zatlary hödürledi. Am kafirle gurrun edipdirler, 1000 gitşi
Öwürlük gelşi ikisi fark etýän muň ýüzüniň rengi ütgöwli diýipdirler. Aham öwürlük gelen aýdypdylar: "Ey Ebul Welid, näme boldy?" diýip. Onu alaýdypdyr. "Qala wara'i wallahi inni sami'tu qawlan wallahi ma sami'tu mislahu." Hay bir zat eşitdim, ömrümde o zat eşitmek diýipdir. Porhançylyk diýsen porhançylykda, jadugeri diýsen jadugerçilikde, goşgu diýsen goşguda, ay bir zat bir okuydu diýipdir. "Ey kawmym" diýipdir Ebul Welid. "Ey kawmym" diýipdir. "Gelin şuna zat degmeýin" diýipdir. "Mene inne zat degjekde" diýipdir. "Ýöne gözü şeýliň musulmana bolmaýyn" diýipdir. "Gözü şeýli" diýipdir. "Beter bir biderek adam boljak bolsa, goý şunu öldürse de başga arapla gelip öldürsin. Biz öldürmäýdi." Oham dinar diýipdir. "Ýok, bir wagtda muň bolup barşy heýwer azamat bilen ösüberse, famulkuhu mulkuhum wa izzuhu izzukum wa kuntum as'adan nas bihi." Emme ösüberse, dünýä boýunça bir ulkan peýgamber bolsa, muň padşahlygy biziň padşahlygymyz, muň gönülmesi biziň gönülmämiz, muň arkasy bilen biz ýöner. Gelin şuna da degmeýin ey owanyz diýipdir. Aham ol owaň ol kollara aýdypdyr. Dili bilen seni jadugerläpdir o diýipdir. Aham ýene ol kafir aýdypdyr. "Mene nazarym şu" diýipdir. "Mene aýtjagym aýtdym" diýipdir. "Mene musulmana bolmar" diýipdir. "Ýöne" diýipdir, "Demek azady berjek ýaly. Özüňiz bilýäň" diýip türk gidiberipdir. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar. Wagty ki kafirler üýüşip gelip peýgamberimde mal gerekmi? İzdivaç etjekmi? Padşalyk gerekmi? Kethudalyk gerekmi? Her gaýsyn aýdalaryna peýgamberimiz näme diýdi? Bu zatlardan elçikin diýdimi? Diýmedi. Bu zatlar hiçdir diýdimi? Diýmedi. Dinin dogry aýtýan zadyna dogry düşünmelidir. Elçik bu zatlardan diýmedi. Näme diýdi peýgamberimiz? Men okuyjak zadymy da kulak assydy. Yani men bu zatlardan çürüýüm gelme. Men bir ulukhan zatdan çürüýüm geldim. Ulukhan amanat ba, ulukhan gönülmek ba, ulukhan saadet ba, belki ebedi gönülmek ba. Dünya ve ahirette hemişelik gönülmek ba. Ben şundan çürüýüm geldim. Saadet ebediden çürüýüm geldim. Adacık padşalyk, adacık bir zatdan çürüýüm gelmekmen diýipdir. Oham peýgamberimiz şu padşalygy, şol maly alan bolsa gelişermi? Hiç gelişmez. Belli de. Ol peýgamberliginiň beraberine, mesuliyetiniň beraberine ýankydatyr çiwiniň kanatyça saýanak peýgamberimiz. Emma sen menne. Eger Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iyidine düşsek, şol gönülmek, şol beýik Allah'ın rahatçylygyny tapjak bolup, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in getiren dininiň iyidine düşsek bolup, peýgamberimiz elçek mallan diýdimi? Diýmedi. Ýöne bir ulukhan mesuliyet bilen, bereket bilen men din bilen geldim diýip aýtdy. Eger bir de çyndan şol Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iyidine düşsek, mal sebepli dinimize zarar vermesek, izdivaç sebepli haram zady murtakip bolmasa, ya başga bir zatdan çürüýüm, Hudaý Taalaň gahary geljek zadyna barmasa, elbetde peýgamberiň ummaty bolar. Peýgamberimiz peýgamber bolup günün gitdi dälmi? Ahirki deminde peýgamberimiz näme diýipdir? Allahumme er-rafiqal a'la. Hudaýa, Hudawanda, men janymy almy diýipdir. Inni maňa peýgamberlere berenin öz ýanyndaky ulukhan derejäni ber, men ruhum hemişe gönünsinni diýipdir. Çykjak dünýeden diýipdir. Ebedi gönünmege gitdidən peýgamberimiziň mübarek ruhy. Aýa biz ummaty bolsak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iyidine düştü. Aya iyidine düşmek, izdivacına derer verýän. Izdivaç ki peýgamberimiz sünneti etip goýupdy. Aya malyna derer verýän, aya dünýäňe derer verýän. Hiç derer bermeýär, belki bereket berýär. Belki kaptandan dünýä we ahiret bilen bile saadet berýär. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyidine düşüp, Hudaý Taalaň muhabbetini tapjak bolýar. Ýöne kıssa bolup kesmeli atýar ki, Hudaý Taalaň rezaýetini tapjak bolmaly bizde. Hazreti Mevlana'nın bir kuştany beýti var, elbette bizden çürüýüm aýdypdyr. Eşqay kezpi rengi bowat, eşq nebowat, aqibet nengi bowat. Eşq an bugzin ki cümle enbiya, az eşq u yaftan karokiya. Ta bimanet
canet handan ta ebed hem şu cane pak Ahmet ba ahad. Ey Allah rahmet etsin. Allah Teala cennetin cay versin. İşkı an bögzin ki cümle enbiya yaftan az işkı u karıkiya. Ey cavan, ey keplektiran, ey eştiptiran, ey mümin Müslüman. Bir zadın muhabbetini tap ki tamam peygamber şol zat-ı mukaddes ki Allah Teala bolsun, şol muhabbetini tapmak bilen bir azim derece yettiler. Uy olara peygamber, bil ki peygamber dediğinde ona näme cevap beriye? Ta bemanet canet handan ta ebed. Eğer şeysek, eğer beyik Allah'ın muhabbetini tapsak, ruhumuz hemişelik hoş bolup kalar. Ta bemanet canet handan ta ebed hem şu cane pak Ahmet ba ahad. Peygamberimizin ruhi Allah Teala'nın yanındaki derece hemişelik gönülmekte değil mi? Senin ümmeti ol ki sen bilgin şu Resul-i Ekrem'in ümmetidirsin. Şu Peygamber'in ümmetidirsin. Biz Allah Teala'nın muhabbetini tapsak dünya ahir gönülmek Allah Teala doğasını hiç vakit boş veriyenlerdir. Yeni bir yağdayla bilen yanka adama aitti. Men azat diyecekke ödünüz bilýäňiz diýdi. Kafirler da adaları bilen şehittirip şu ýagdaýda geçdi o qala Dewsiyan taýfadan Tufayl diýen bir gaty akylly, bilimli hem şahir beren adam gelipdir. Mekke-i Mukerremen adamlary gaty urrun etipdir. Derrew Tufayl'a sataşypdyrlar. Ey Tufayl, sen bir deren adam, sen bir düşümli adam diýipdirler. Mekke-i Mukerreme'de bir adamma Muhammed adı bilen sallallahu aleyhi ve sellem kafirler aydı ve Tufayl diýen adama bile bilimizak diýipdir. Jaduger mi? Porhan mi? Hulasa keplen adam özüni öwriye. Biz sana ýakşylygy dep aýdýar. Kefinna eştama, gözdama, sataşama diýip muňa kan aýdypdyrlar. Şol Ka'baň ýanyna barsaň bütün Araplar barya da kafir wagtlarynda da Ka'baň ýanyna. Ka'baň ýanyna barsaň hulasa basym gaýt eger şu Muhammed barwurta sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem eşitmedim, keplemedim, gözlemedim diýipdirler. Hazreti Tufayl aýdýar musulman bolýada sonra قالت Tufayl فوالله ما زالوا بي حتى قصدت ألا أسمع منه شيئا حتى حشوت في أذني. Az bes kafirler maňa kan aýtdylar, hatta kulağıma pamuk tıktım diye Ka'ba gaşy. Az bes aýtdylar, eşitama, eşitsen hazarsan, öňkünüňden galarsan, owaň da sana däller, ýylgynyňdan da galarsan, ey şizirdatdan aýdypdy. Ka'ba gaşyn bardım, görsem Muhammed bahmışdyk diye sallallahu aleyhi ve sellem. On birden ýüregime düşdi diye, men näme diýip şeýtdirip ben, aklymma, huşumma, kulak asyp görerim. Hak mı nahaktığın bilerim ki dedim. Hak bolsa iyidine düşerin. Nahak bolsa da iyidine düşmerin. Men ne deyip adamdan kesmeyelim. Kulağıma pamuk tıkıp ben bundan düşüreyim. Men özüm bir akıllı adam, şahir adam, veren adam. Pamuğunu ayırdım diye. Oham bir fırsat tapıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yana vardım. Oham aytdım. Fe'a'rid aleyye emraka. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Owan adamlara maňa azbes kan aýtdylar, kulağıma pamuk da tıktım, ine çıkardım. Näme sen näme diýäň, näme ýagdaýyň maňa aýt diýdim. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aziz dinimizi düşündirip, men sana bir neçe Allah Azze Celal'ın kelamından okuyup bereýin diýip Kur'an-ı Kerim okuyup berdi. Aham ýanky Tufayl şu wagt musulman bolupdyr. Hak bolup durmaly bolýardy. Şu wagt musulman boldum we men aýtdym diye ey Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ýa-ni Muhammed diýipdi. Inna aýdypdyr ya Resulallah, ya Nebiyallah, ey Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Men owamyza gitjek, owaň adamsyda men kefime kulak asýa, sen bir dua et maňa, Hudaý Taala maňa kömekçi bolsun diýip. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etdi. Allahumme ec'al lehu ayatan tu'inuhu. Hudaý ya Hudawanda. Şuna bir kudret, bir alamet ber, kömekçi bolsun diýipdi. Am Peygamberim de dua etdi, men owama gaşyn gitdim diye. Aham ine owama gaşyn etip bir ýakam akşamara
Maňreýyma bir nur düşdi diye peýgamberiň dogasy kabul. Ýalfyllap duruverdi. Aha men aýtdym, ey bar Hudaýa, meniň maňreýimden aýr, ýüzümden aýr başga ýerime düşse gowy boljak. Maňreýimde orta owaň adam dinni ütkedipdir. Jadugary ýetjek bolýar diýip gürrüň tafarly diýdim. Korkdum diýip. Ama Allah Taala ol nuri ýüzümden maňreýimden aýryp gamçyma düşürdi diýip. Aha elimi alyp gitdim, elimde ol lam çyraba ýanyp bolup barýar. Gowjatdan gulasy. Aham ýaqyn garyndaşlam musulman boldy diye. Emma owama şeýle dini aýdymda musulman bolmadylar. Aham peýgamberimde gaşyn öwrülip geldim. Faqultu ya Rasulallah, qad galaba ala ad-daws az-zina, fad'u Allah ta'ala alayhim. Faqala sallallahu alayhi ve sellem, Allahumma ihdi dawsa. Aham men peýgamberimden ýanyna geldim. Ya Rasulallah, men taýpam daws kan dine çağırdım, musulman bolmadylar. Son men taýfamda gatyzyna kan. Yani şolun zanalar sebep bolwati imana girmesenler. Son imana girseler permeli bolýarda. Qad galaba ala ad-daws az-zina. Zinana bilen erkadam sataşmak, irtibatı nameşru, kepleşmek, gülüşmek, sataşmak zina kan. Ya Resulallah, bir betdogat owamy dargasyny diýdim. Emma peýgamberimiz gol götürip aýtdy, Hudaýa daws taýfany hidayet etdi aýtdy. Aham soňralarda peýgamberimiz Medine-i Munawwara geçenden soňra hicret edenden soňra owam da musulman boldy diye. Peýgamberimiziň mübarek duasy kabul boldy. Ey imanly dogallar, ey mümin musulmanlar. Ol kulak asyn. Tufeýliýän adam gelenne owan adamty Mekke-i Mükerremen kafirleri tufeýli eşitme. İşsin adaşartın diye näme üçin? Oçun kafir da. Hakdygyny bilsene de ananan akla, boynanan akla, giren akla. Kur'an-ı Kerim'i eşitme diýip aýtypdyrlar. Bay rahmetde çekip hatta pamuk da goýupdyrlar. İmanyň içinde musulmançylykda musulmanlar kafirleri deňäweti. Deňemem. Ýöne bir sorag iştaýy. Musulmançylykda İmanın içinde bir musulman adam vaktiki Kur'an-ı Kerim'in manasy aýdylýan jelise geljek bolsa, ya peýgamberimizin ýaşaýyşy aýdylýan mejlise geljek bolsa, ya Kur'an-ı Kerim'in jeliselerine, ya ulamalyň wagz mejlisine barjak bolanda, ya içerisinden ya daşartyndan ya owan adamzy meselen bir musulmana näjir aýtmaly? Aýdylýan tepşi. Beş wagt namazy okyp ketip berseň bolýar-da. Nämetçek şey tutparp görüp diýip aýtmak bir fikretden görüň musulman adama nirhinden gelişmeli şey. Yani 6600 ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Yani alhamın manasını bilmelerden mi? Yani kul huvallahu ahad bilmelerden mi? Kul auzu bi rabbil felak, kul auzu bi rabbin nas bilen manalarını bilmeler. Namazyny okuyda geldi ýerde bollu da diýmek näzire musulman adam aýtmalyşyny agdyna? Yani Allah'ın kelami şu namaz okuyun deyiptir, şu tayba, ondan başkası okulmellerden, mana taydılmellerden yapılıp koyulmalı mı? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kafirlere eşittirmeyecek bolýar, bardırmayacak bolýar, iman yok. Müslüman adam nämden çirin betmeli? Ya denanı öz adamsyny, ya adamsy öz denanasyny, ya oban oglany, o barmajak bolýar, öde gidesi gelende, ol barjak adamda bir muzahamatçylyk eşitsen amal etmeli bolýar, mesuliyetin köfelýär. Okyda geldi ýerde namazyň diýmek, ýöre biderep ketdir ha. Yani Allah Taala'nın kelamının tefsirini eşitme, yani peýgamberimizin ýaşaýyşynyň gürrünlerini eşitip ýörme, yani eşitsen mesuliyetin artar. Onu kim eşitme diýmelimi? La havle ve la kuvvete illa billah. Bar şolardan namazyny okuyaga diýmişde, ayya namazyň içinde alhamdulillah okuýar, olaň manalaryny bilmelermi? Namazyň bozýan zatlaryny bilmelermi? Namazyň içinde haçan secde sehwa açyp bolýar, şolary bilmelermi? Dehretin meselelerini, gusluň meselelerini, meclisleri, ulamalyň oturşygyny, din ilmini okuyup bilen adamlaryň meclisine gelmekden ýerden bilmeli. Ruznama okuyup bilmeli bolýar. Owadan kep imanyň üstünden çykýan kefädär, aty haberdar bolaydyň dilimide.
Kafirler eşittirmeyecek bolýarmyş. İman yok. Emma musulman adama girişýän ýagdaý däldi. Peygamberimiz aýdypdyr da. Peygamberimiz aýdan ki, her kim Qur'an-ı Kerim'i arkasyna goýsa, yani Allah'ın kelamı, yani 6600 ayet, hemmesi Qur'an-ı Kerim'i arkasyna goýsa, saqahu ilen nar. Ve men ja'alahu amamahu qadahu ilal cenneh. Her kim Qur'an-ı Kerim'i evine goýsa, onu Qur'an-ı Kerim iyidip behişte alıp barar. Emma her kim Qur'an-ı Kerim iyidinne goýsa, ay bolar beytmellädir, bijire urun kändir diýse, onu Qur'an-ı Kerim kıyamatda onu kowalar, hakyny sorajak bolup, bula adamda cehenneme gasmata çaresi ýokdur diýipdir. Qur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, hop gelýäri hesaplaşaýly diýjek. Ol bärki adam da Qur'an-ı Kerim Allah'ın kelamının haybatından kaçıp cehenneme gasmata başa çaresi ýok diýipdir. Yine Peygamberimiz aýdypdyr, üstünde durýan şu urun üstünde bireme. Peygamberimiz aýdypdyr, ey ummatam, ey mümin musulman, alim bol diýipdir. Ýok, alim bolup bilmeýän bolsaň, öwrenýän molla bol diýipdir. Molla bolup bilen ýaşaýşyňma, zindigiňma, oglanşykma, enataňma, dogaňarnaşyňma, mustemiyan, eşitýän bol diýipdir. Eşitýän bol, kulak asýan bol, dinleýän bol diýipdir. Yok, bir başka yerde olmalı bolupdyň, eşitip bilmeýän bolup dursaň, bir meselen bir oyun üstünde, mal üstünde olmalı bolupdyň, şirket edip bilmeýän bolmaňmy? Alim bolup bilmeseň, molla bolup bilmeseň, eşitip bilýän bolup bilmeseň, gowrýän bol, bir menne bir bark şirket etmermi kan diýipdir. Ve la takunil khamisa fatahlik. Alim bolmasaň, molla bolmasaň, dinleýänne bolmasaň, gowrýänne bolmasaň, dargarsyň diýipdir. Peygamberimiziň sözi. Bir neçe ulamalar da aýtdypdyr, Peygamberimiziň sahabalarynyň kefi diýipdir. İkisi de ola kon gurur. Dargarsyň diýipdir. Şol adamlar dargat durandyr. Hiç zindigilerine bereket ýokdur. İnşallah başa fursatda gurrunlar der, emma ikilenç almaly diýerdim. Ey imanly dogallar. Hazreti Tufayl Dawsi aýdypdyr, ya Rasulullah, obamyzda zina kan diýipdir. İmana giren akla diýipdir. Zina kan imana giren akla diýipdir. Peygamberimiziň bir aýdan sözi bar, la yazni zani hina yazni ve huwa mu'min. Hadisun sahih. Zina ediyen adam, zina edip tuqa, mümin musulman değildir diýipdir. Ulamalar diye, yani kafir diýdiňmişi diýip. Bir tor ulamalar diye, şol kafir diýdigi değil, ýöne imany şoň wujudundan aýrylyp ýokarragyna durýar. Hudaý saklasyn öwünden. Oham soňram ýene de gelýär üstüne diýipdir. La yazni zani hina yazni ve huwa mu'min. Şol imany ba wagtyna hiç wagt imany ozanagy ejade bermeýär. İman da şerik çykmaly bolýar, oham Hudaýyň lanet eden razyna barmaly bolýar. Eger iman ma bolsa, oňa barmaýar diýipdir. Ondan üçin iman kenara çykýar. Oham zina edýän adam diýipdir. Ene Peygamberimiziň aýdan sözi. Yok, fakat kepleşýän nime? Diliň zinasydyr. Gözlemek gözüň zinasydyr. Eliň zinasydyr. Şoňa gaşyn ýürümek aýagyň zinasydyr. Zina edýän adamda dünýeden geçenne ta kıyamata çeli Peygamberimiziň mübarek sözi kıyamata çeli ruhuny tamdyrda saklanjak diýip. Ta kıyamata çeli hiç şerik çykmana ijazat ýok. Tamdyrda saklanjak diýip. Peygamberimiziň aýdan sözi. Allah Taala lanet eden adamna beyk Allah'ın muhabbetini verýän nijasatda hiç wagtda koşluk ýokdur. Yine 8-9-10 ayga wagtymyz we 10 aýdyk tamam edeýli ahir kurruňa dert inşallah. Kafirler Tufaylyň musulman bolanyny görüp gaty fikirler harap bolupdyr. Bir toparlar uyuşupdyrlar. Ay bu barada bir tahqiq edeýän bolmasa diýipdirler. Bir neçe nefer teýýarlap gowgulagasyn. Ahir kurruň inşallah. Bir neçe nefer teýýarlap oşuny dadyny hemme dadyny bekläp billep
Mini Medine-i Münevvere'yi vertirler. Kafirler öyle adamlarını. Ne için? Medine'de alimken. Ovan Mekke-i Mükerreme'nin kafirleri şuna maslahatları varıptır. Ay Medine'nin bir alimlerden sorak göreyli. Şuna peygamber bolamasın. Näçe nefer gelipdirle Medine-i Münevvere'nin Yahudi'nin alimlerine. Oham aydıptırlar şitişli adamma, adı Muhammed, bir adı Ahmet. Yağdayı şizirek sallallahu aleyhi ve sellem. Kipliyan zadı şizirek, çağırıyan zadı şehirli. Tamam peygamber canın sıfatlarını aydıptırlar. Oham ol ulamalar aydıptır. Şol adamdan 3 zat sorak görün deyiptirler. Eğer üçüsüne de cevap berse peygamber değildir deyiptir. Eğer üçüsüne de cevap vermese yine peygamber değildir deyiptir. Şol ikisine cevap berse, birine de cevap vermese elbette peygamberdir irine çağan deyiptir. 3 soru ikisine cevap berse ve birine de cevap vermese peygamberdir şo deyiptir. Biz deyiptir, bir adam peygamber diyecek bolsa şu üçüsünü sonra yazıptır. Üçüsünü bilmese de peygamber de, üçüsüne de cevap verse de peygamber de deyiptir. Nämen soraylı? Bir ashab-ı Kahf ol 7 veli cevan oğullar şon soran deyiptir. Bir de İskender Zülkarneyn tamam meşriqi magribe giden bir padşah şon soran deyiptir. Bir de insanın ruhundan soran deyiptir. Şu 3 zat soran deyiptir. Eğer ashab-ı Kahf'e cevap verdi, Zülkarneyn'e de cevap verdi, ruh var da cevap vermese, bilginin şu peygamberdir, ilgine çağan gittir. Aham geliptirle bile Mekke-i Mükerreme'ye. Aham uyuşiptirle, acab zat boldu. 3 tane soru, Muhammed'den sonra aylin näme diye. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliptirle. Peygamberimizden sonra aptırle, senden 3 sorağımız var. 7 veli ashab-ı Kahf näme moliye, kıssasını ayette bir deyiptirle. İskender Zülkarneyn bir padşah var, Maşriq Mağrib'e gidiptir, o barada bir de görürüm ver deyiptirler. Bir de ruh barada bir de görürüm ver deyiptirler. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hadir bu baralarda ayet inmänsen, beyik Allah Taala bu baralarda kıssasını iyi vermänsen, bu baralarda hikmetini iyi vermänsen, üçüsünün de cevabını aytmani, ertigelin cevabını bereyin deyiptir. Şu mahaletçeliğde Allah Taala Peygamberimize her hasan vaade versen inşallah aytadip onu buyruk etmedik zaman imişti. Peygamberimiz kafirlere gelin inşallah erti cevabını vererim diýmänler. Erti gelin cevabını vererim deyipdir. Oham inşallah hükmü qalar ýa-da kıyamet etçili biz mümin musulmanlara dert bolar ýaly erti Allah Taala Cibril ferişten iýermändir. Kafirler gelipdirler bizim cevabımız verdik. Peygamberimiz aytdyr, hadir cevap yok, erti gelen deyipdir. Kilenjuun gelipdirler, yine de ayet inmändir. Üçlenjuun gelipdirler, erti gelen deyipdir Peygamber. Yine ayet inmän. Dördlenjuun yine ayet inmän. Beşlenjuun yine ayet inmändir. Oham Peygamberimiz gaty narahat bolupdyr. Kafirlerde hoşluk bolupdyr. Jeşin tutupdyrlar. Kafirler aydypdyrlar, "Min şeytany meni ep berdi, min ayeti berýär, meni ep berdi, min nämeti meni ep berdi, meni innemedi. Ay kayıp boldy, ay näme boldy. Bilmedi bizim soragymyzy." On meşgul üstünden geçipdir. Cibril ferişte beyik Allah'ın kelamını getiripdir. Bismillahirrahmanirrahim. "Vel-duhâ vel-leyli izâ secâ, mâ vedda'aka rabbuka ve mâ qalâ." وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر والضحى والليل إذا سجى بيك الله يديا أي رسول أكرم
goşluk bilen qasam içýänlikdir. Goşluk diýdigi erti bilen gün noğya, gün ýokary çykýa, alam jahan ýagty bolýa. Türkmen şoňa goşluk diýe. Arapla zuha diýe. Waz-zuha goşluk bilen qasam içýän. Wal-leyli iza saja ahşamara ymrak garalýa, hemme yer aram, jaýlyk bolýa. Ol şol gijan qaranqy bolup, ýagty bolup, jaýly bolany bilen qasam içýän. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ey Resul Ekrem, Allah Taala seni beter qawy görýär, seni äfberenak, seni goşwerenak, seni hiç wagt ýeke goýmaz. Seni dünýede barnamaň menen boluver, din ýaýradyber. Häzir dünýede men seň nigahwanyňdyr ey Resul Ekrem. Walal ahiratu hayrun laka min al-ula. Emma kıyamatda berjek derejem gaty bolýanlar sana diýipdir. Peygamberjan gülerdi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sana kıyamet gününe Hudaý Taala bir derece berjek. Sana kıyamet gününe Hudaý Taala bir derece berjek. Fatarda. Hudaýa men razy boldum diýip aýdarsyň diýipdir. Subhanallah. Peygamberimiz narahat bolup tuqa. Beyik Allah Taala Resul-i Ekrem'i hoş etjek bolup aýdyşyny wezde Kur'an-ı Kerim "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Ey Resul-i Ekrem, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ey rahmeten lil alamin. Kıyamet gününe sana bir derece bereyin, fatarda. Hudaýa men razy boldum diýip aýdarsyň diýipdir. Am Peygamberimiz güleberdi. Am ayet Hudaý Taala o Ashab-ı Kahf'ın cevabını verdi. Sure Kahf'adır. Nahnu naqussu aleyke naba'ahum bil haqq. Ashab-ı Kahf'ın kıssasyny diýinip on gurrunu ba. Yine de ayet indirdir. Ve yes'alunaka an zil qarnayn. İskendere zil qarnayndan soraýarlar. İki sefer Kur'an-ı Kerim mundan ayet indirdir. İkisinin de cevabını berdi. Emma üçüncünün cevabını bermellerdi. Allah Taala ayet diýerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'alunaka anir ruh. Qulir ruhu min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Ey Resul Ekrem, üçüncü soru. Senden ruhdan soraýarlar. Olaň jogabyny ay, ruh Hudaý bilýär onu diýipdir diýipdir. Jogabyny aýtmady. Ruh Hudaýyň buyrugy bilen bolýan zat Hudaý bilýär diýip goýagy diýipdir. Näme galdy mundan aňarda? İki zadyň jogabyny aýtmaly, biriniň jogabyny aýtmasa peýgamberdir diýdi. İskender Zulqarnayn açyk aýdyp berdi. Ashab-ı Kahf, Sure Kahf'da ruh barada Hudaýyň bilýän zady, Hudaýyň buyrugy bilen bolýan zat diýip tamam etdi. Kafirler içgara bolansaň, bahilçilik bolansaň, hasadeti bolansaň, göripçilik bolansaň, ýene imana girmändir. Girmedikleri ýene galypdyr. O adam söýdi. Bes adam jidilik girse, bahilçiligi girse, göripçiligi girse, ol Hudaý saklasyn ýagdaýy girýän bol. Gözü kör bol, kulagy ker bolýan, haky görmän, haky eşitmeýän. Ýoksa mundan aňda ýagdaýy galmady kiýinni. İki soruň jogabyny aýtdy, bir soruň jogabyny aýtmady. Ol Allah Zülcelal bilmeliydi. Biz bir-birimiz ders almaly zatymyz. Cesedimiz ba, galbymyz da ba. Bahilçilik, göripçilik, içgaralyk, hasudçylyk galbyň merizçiligindendir. O nämen dewa etmeli? Ulamalaryň meclisi bilen. Beýik Allah'ın kelamy we Resulullah'ın sözlerini eşitmek bilen. İkincisi Allah Taala'dan dua etip gelmeli, dilep gelmeli, yalvarıp gelmeli. Hudaýa men bizleri dertleri mubtala bolamaýyn diýmeli. Bahilçilik, içgaralyk, jedellik, yalandan bahs edişip hakkın hakkını bilse de iyidine düşmeyeni bizleri dertleri men mubtala bolamaýyn diýip Allah Taala'dan dilep gelmek wezifämidir. Allah Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Allah Taala yurdumyz parahat, watanymyz emniyet edip ulamalarymyz we milletimizin agdy birligini, iman awry, aramış asaýyşda saklasyn Allah Taala. Merizlerimize şefa berdi. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, müşkilli dogully hemmelerine beýik Allah ýar bolup müşkillerini asan etsin inşallah.